Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň ençeme etraplarynda soňky 2 hepdeniň dowamında hojallyk şol sanda iri we ownuň saklamallaryň onurssynyň öýlendigi barada maglumatlar gowuşýar. Lewapyň köýtünde etrapynyň düzümindäki Magdanly şäherinde, şeýlede Kerki etrabynyň günorta gündowur sebitlerinde we Kerkiç raýonunda köpçülikli ýagdaýda öý mallary gyrylýar. Yerli ýaşaýjylaryň käbiri öýlen mallaryň sanynyň 100den hem aşýandygyny aýdar diýip, bu ýagdaýlary öwrenen Lewaply habarçymyz 11 Awgustda maglumat berdi. Yerli ýaşaýjylaryň käbiriniň çaklamasy boýunça mallaryň gyrylmagyna virusly içgeçimi, derdäki gijelewik ýaly ýagdaýlar sebäp bolýar. Azatlygyň Lewaply habarçysy döwlet veterinariýa gullugynyň käbir işgärleri bilen özara söhbetdeş bolanda, olar haýwanlaryň häzir näme sebäpden öýlendiklerini özleriniň anyk düşündirip bilmeýändiklerini aýtdylar. Söhbetdeş bolan ençeme veterinar lukmanlarynyň hiç biri sebäpde muny anyklar ýaly ýürit laboratoriýanyň ýokdugy üçin mallaryň anyk näme sebäpden öýlendigini aýdyp bilmedi. Lukmanlar ölen mallaryň alamatlaryndan uğralyp, muňa ýokunç bir infeksiýanyň sebäp bolýandygyny çaklaýarlar diýip Lewaply habarçymyz maglumat berdi. Gepin gerdisine ýatlatsak, geçen aýyň aýagynda türkmen häkimetleriniň koronavirus aladalarynyň arasynda uçordan ziýansyzlandyryjy teristelerini sepmeginiň ýany bu sebitlerde käbir iri şahly, şol sanda gara mallaryň hem keseli uçrap öýlendigi barada maglumatlar gowuşupdy. Emma munyň häzir Lewapda mallaryň köpçülikli haram ölmegi bilen nähildir bir ara baglansygynyň bardygyny anyklap bolmady. Bu aralykda Lewapyň hojalyklaryndaki tovuklaryň we indüklaryň hem köpçülikli ýagdaýda öýlendigi barada maglumatlar gowuşýar. Sebitde döwletiň we şahsy hojalygyň eýçiligindäki miňlerçe towuk respirator mikoplazmozy, ýagny tovuklaryň dem alyş ýollaryny baglaýan ýokunç kesel sebäplidigi aýdylýan virusdan öldi. Adamlar howatir edip mallaryny tovuklaryny howlularyndan daşary çykaraman saklaýarlar diýip atlandyrylmasyzlygyny soran Lewaply habarçymyz aýtdy. Ol häzir sebitde mallar üçin ýetlenen vaksina dermanlaryň hem gyçylygynyň emele gelendigini aýtdy. Adamlar öz hasaplaryna derman alaýyn diýse-de, olar häzir hiç bir ýerde tapdyrmaýar. Koronavirus sebäpli terhetleriň ýapylmagy bilen daşary ýurtdan getirilen dermanlaryň akymy hem kesildi diýip habarçymyz bellädi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Senaty ministrliginden, Lewap welaýatynyň degişli häkimliklerinden we idaralaryndan maglumat almak başartmady.